Salam Türkmen halkym. Men ýene-de bu gün size ýüzlenýän. Agşamda men bärden enelerimize ýüzlendim. Çagalarymyz üçin, olar ýaşasyn, onuň üçin bärden ses beriň diýip. Süleýman çagamyz öldi. Bizim-de çagalarymyz ölmesin, biriniň elinden öldürilmesin ýa-da açlykdan ölmesinler diýip ses beriň bärden diýip sizden haýyş etdim. Ýene bir gün garadym ümsümçilik. Näme üçin dymyp oturýaňyz? Haçan gürlejek? Siziň çagaňyz öldürilse gürlejekmisiňiz soň? Oňamy garaşýaňyz siz eneler? Haýyş sizden sesiňizi beriň. Öle dymyp oturmaly. Bärden hemmämiz bir türkmen galman ählimiz ses bersek ýüzümizi açman. Sonra hemmämiz-de ýüzümizi açyp sesimizi bersek Türkmenistanyň içindeki garyndaş kowumlarymyzy hiç zat edip bilmezler. Onlaryň-da o Türkmenistanyň içindeki halkyň-da gorkusy beýdip aýrylar. Bu ýeňişiň bir çäresi bar. Biziň şu bärden hemmämiz ýüzümizi açman gürlemeli. Bir ada bir adam galman ählimiz ýüzümizi açman bärden ses bermeli. Agzy bir bolmaly. Sonra bir iki üç günüň içinde hemmämiz ýüzümizi açyp gürlesek Türkmenistandaky gowum garyndaşymyzy, çagamyzy, enemizi, atamyzy hiç zat edip bilmezler. Sebäbi biz bärde köplük. Biz Türkmenistany eltip türmä basyp bilmejekleri belli. Şeýtsek o taýdaky halkyň-da gorkusyny aýrarys. Bu bu savaşyň başga ýeňişi ýok adamlar. Haýyş edýän eneler çagam bar, çagam ýaşasyn diýen bir aýal bolsa türkmen aýaly bärden ses beriň haýyş sizden.